Çağalarda ýatkeşligi nähili östürmeli? Mektep okuwçylaryň käbiri berilen ýumuşy dessini ýat tutsa, ýene bir tersine näçe okasa-da ýat tutup bilmeýän kösenýär. Muňa elbetde ýady gowşak sebäpli bolýar. Ýady gowşak okuwçylara daşary ýurt dillerini öwrenmek hem kyn düşýär. Eýsem şeýle çağalarda ýatkeşligi nädip östürip bolar? Lukmanlaryň aýtmagyna görä, pis ýatkeşligi ilki bilen nesil izarlamaga galy bersede, güýçli dartgynlylyga ýolukmalar sebäpli bolýar. Ýöne çaga bilen izgiderli meşgullanyp, onuň ýatkeşligini gowlandyryp bolýar. Elbetde, bu bir näçe şertler bilen baglydyr. Şertleriň ikincisi, beden saglygy bilen ruh saglyk özara aýrylmaz bolmalydyr. Beden saglygynyň haýsy hem bolsa birinde, näsaglyk bolsa, ol çaganyň özüni duýşuna, şol sanda ýatkeşligine günden-güni ziyan ýetirýär. Çağanyň näçe can çekip sapaklaryny taýýarlanýandygyna garamazdan ýetişigi pes bolýar. Muňa düýpli saglyk näsaglyklar sebäp bolup, çağa lukmanyna ýüz tutmagy, şeýlede beýniniň kadaly işlemegi üçin sagdyn durmuş ýerelgesini berjaý etmek zerur. İkinji şertlikdir. Käm akyl çağalarda sınıpdaş ýoldaşlary bilen özara düşünşmezlik ýagdaýlar bolýar. Bu ýagdaý olary aladalandyryp, sapaklarından ünsün sowulmagyna sebäp bolup bilýär. Bu näsazlyga ata-eneleriň ýardymy gerekdir. Bir näçe gün çağalara berk üns berip, olary ruhy golda bermek, tebiigi rahatlandyrjy serişdeler içirmek arkaly düzetmäge çalışmalydyr. Çağada gün tertibi berjaý etmezligi gazanmak. Bu ýagdaýda beden synalary şol sanda beýni kadaly işleýär, çağanyň ýatkeşligi berkeýär. Çağalara gereginden artyk talap bildirmeli däl. Olara bildirilýän talaplary birden däl-de, yzygiderli, ýuwaş-ýuwaşdan düşündirmeli. Hökman sport bilen meşgullanmaly. Sport diňe bir beden myşsalaryny däl, eýsem beýniniň işçiligini hem östürýär. Aýratyn hem beýniniň täze maglumatlar toplayan bölegini işçiňleşdirýär. Şertlere görä sagdyn iýmitlenmek hökmandyr. Köplenç ata-eneler çağalaryny olaryň halayan iýmitleri naharlary bilen iýmitlendirmek isleýärler. Şeýlelikde iýmitiň düzüminiň sazlaşygy ýitýär. Bu ýagdaýda uzagyndan beýniniň işçiňlige gowşadyp, ýatkeşligini peseldýär. Gündelik iýmitiň düzüminde ýatkeşligiň oňat bolmagyna ýardam edýän önümler bolmalydyr. Mysal üçin, gara şokolad, grechka, şüle, arabaly, balyk, sigareti, tworog, peýnir, grek hozy, ýumurtga ýaly önümler ýatkeşligi östürýär. Soňky şert bolsa sagdyn uky. Sagdyn uky beýne dyýyşlyk berýär, rahatlandyrýar. Dolu alynan uky täze maglumatlary sapaklara dürst baha bermäge, degirli netije çykarmaga hemde ýatkeşligi berkitmäge oňyň şertleri diýär. Şol sebäpden sagdyn uky ýatkeşligi östürmegiň iň esasy şertleriniň biridir.